Bağa girdim özüme. Şu gün Mariyelinde Maru Şahı Cahan'la Koşuğumlu toy mekanına Halife bilen toyda qavatlaştık. Men ilkinci yardıma düşýände Halife şu şahmuşlar bilen bir zapis çıktı. Bağa girdim özüme. Bağa girdim özüme. Tilkem var özüme. Ene şonda men Halifany ilkinji gede görüp men aşyk boldum sesine. O Sumgotda bir şeýle bir hormada iye tanımayan az bolsa gerek. O Türkmenistan'da komşu yurtlarda da Halifany. Lewaply dostlarymyza bir şagirdlerimize, kardeşlerimize bir özümizin yürek uyuşmaşlarını ayıp berer. Benim şu salamymy Lewaply dostlarymyza hukmat getirelim. Ay Lewap diýsen näme Halifeler kem birinji bilen Mustafa Bey işte. Senin sevgiň yana dekin. Abdülaziz İmam. Bağımla tamdan bilen Uralma Hudaý bergen we Gülşen Arzan we Kumşehir Kuli we Fuat Kenan Erol Natistlerden Dilber Rahman we ama zamı savurdum görjümüz oğurdum şu ziyaret